Gülläp ösýär eziz Diýar Arkadagyň saýasynda, Joşup-joşup toý toýlanýar Gahrymanyň saýasynda. Eziz Diýar gül-gülüstan, bedew batly öňe barýar, Ýüreklerde, dillerde Jan Watan, Türkmenistan! Essalawmaleýkim wideomyza tomaşa edýän mähriban adamlar! Asuda, abadan, parahat Watanymyzda toýlar toýlara ulaşýar. Ine şu günem gözel paýtagtymyzyň gözel görküne Görk goşup oturan owadan paýhas toý mekany, sylanýan, hormatlanýan Rejepowlaryň döwletli ojagyndaky şatlykly mynasybetli toý lybasyna beslendi. Dogry aýdýaň Döwlet şu gün ýatdan çykmajak gün, ýatdan çykmajak sene, 2026-njy ýylyň mart aýynyň 28-i, şu günki güne hormatly Jumamämmet agamyzyň, mähriban Bibi Aýşa gelnejemiziň ojagyna uludan toý tutulýar. Bu günki günde olaryň mähriban perzentleri Bilalyň saýlap söýen ýary Sülgün bilen bagyt toýy, durmuş toýy toýlanýar. Owadan ýaşlarymyza tüýs ýüregimizden ähli gowulyklar arzuw edýär. Ynha, toýa geldik, toýlar gutly bolsun, şu ojagyň gapylary elmydama toý diýip açylsyn. Dogan gelýär, dogan didaryn küýsäp diýlişi ýaly, ine, Rejepowlaryň döwletli ojagyndaky şatlykly güni sylap-hormatlap myhmanlar gelýärler. Esasanam näme, dogan-garyndaşlar islendik bir toýa Aýratynam kän garaşýarlar. Näbilalar kursdaşlary bar, klasdaşlary, kärdeşleri, umuman, gudalarymyzam gelýärler. Ählisiniň ýüreklerinde, dillerinde mähriban ýaşlarymyza bolan iň süýji arzuwlar bar. Ol arzuwlara, elbetde, halkymyza giňden hyzmat edýän meşhur Elegant Video Production ýazgysynda ine dabaramyzy tomaşa edip bilýäňiz. Onda näme Döwlet, dabaramyzy alyp bararys, hem skripkada owadan owazlar bilen bezäris. Bagşymyzam sahnada eýýämden gowy aýdymlar aýdyp dur. Toýumyz gyzykly geçer diýip tüýs ýüregimizden ynanýas. Ýene-de bir ýola şu toýy ajaýyp güni bilen, toýly gün bilen gutlaýas. Onda näme, toýumyzy Paýhas toý mekanynyň içinden siziň üns bermegiňizde dowam edýäs. Bilal. Sülgün, bagtly boluň. Ýörüň onda. Ýörüň.